Radio sunuwatynyň aýratyn bir tarapy oň terbiýeçilikli ähmiýetiniň ullugy. Sebäbi şu radio diýen enjam türkmen ojaklarynyň hemmesine diýen ýaly bar, bunun dowamyny diýen ýaly aýdyp durýar. Radio enjamyň uzaklygyny diýen ýaly aýtdyrylyp durulmagy şoň içindäki ähli wagt nasihatlaryň, ähli goşgulyň, ähli wakalaryň hemmesi şol öýüň içine siňýär. Şol radioda işleyen adamlar, alpbarjylar, artistler hemmeti şol öýüň maşgala agdalarynyň soňa waka bir tanyş adam syýaly, ýakyn adam syýaly bolup gidýär. Muňam sebäbi şo günnülük oý pikirleri bilen paýlaşmaklyk, wagt nasihatlary dinlemeklik, galybersede gowy duýguly gurrunlar dinlemeklik, ertekeler dinlemeklik, radio oýunlary dinlemeklik şol maşgala agdalaryna meýesir edýär. Beýem gününi dowam eden soňa waka şeýle ýagdaý hamala bolmaly ýaly öwrenşilik gidilýär. Olur gidip barýarlar, ha gidip barýar kalar birden öňlerinden bir suwly ýap çykypdyr. Olar öz aralaryny mahkatlaşýarlardy. Ýapdyn döküşmeşekki, dökmekde ýyda galany iýmeşege diýerler. Büyüncük, ilki sen döker. Ama sen dök, onu gidin dökür. Korktunuz mu? Nene korkuluk? Dökmen ne? Yine dökerim. Hop! Hani inni siz dökün. Oya dökeydi, benim bitmeyecekti. Büyüncük, ne sen döker? Yok, benim bir hili ayağım sanırlap başladı. Sen dökersen belki umut bolur. Hani bolur, sen dök. Bolur. Ha! Dalyjyk badalypdyň döwrün aýyrjygy suwa degäýdi. Şeýilde ursa sagaman özüni ýabyň aňyrtyna atdy. Inni nowat bewrejüňki. Görelim, nädirkä? Dalyjyk, elimi uzatayda, men dökmän korkýar. Korkma. Hatırla, kaçrak döker. Bolýar da, ýöne ýyklaýsam tutuverim. Bewrejik her näçe janetde ýabyň aňyr garasyny böküp bilmedi. Ol jilpilläp soň ortasyna düşdi. Ha on soň edilen şerte göre hem de bewüncük olardan ekawrak bolan soň dalyjyk bilen bewrejigin ikisinin lak atdy da getiber. Biziň çağa wagtymyzda örjedip dinleýän bir halk ertekimiz bar, türkmen halk ertekisi böwüncük esasyny goýulan radio erteki. Şol erteki şu wagty çinli şo çağalyk döwrümdäki dinleýişim ýaly aňymda dur. Oňam sebäbi şo biziň kitapda okan böwüncüğümüziň radio erteke siňdirilişi. Has dogry ine çağa erteken okan wagtynda her kimiň özüniň böwüncüği bolýar. Ýöne şo çağalyň hemmesiniň diýen ýaly hyýalyna böwüncük bilen şo radiodaky böwüncüğüň keşfi gawat geldi. Şol böwüncük atly ertekeni radio dilini şeýle ustaatlarça ýerine ýetiren halipa artist Durdu Saparov. Şol döwürdäki mümkinçilik bilen nädip şeýle ses alyp bildik diýen oý pikir hyýalynda janlanýar. Nebirgede halipalaryň birinden soradym şonu. Şo wagty tehnikanyny şu wagt kompýuterleşdirilen sesi ütgetmeklik, sessen her hili öwüşini alyp bilmeklik mümkinçiligi o wagtlar ýok bolan soň nädip
Durdu Saparov şeýle sesini üýtgödüp çağan hyýalynaky bögenjigi şeýle usatlarça radiodaky sesin üstü bilen keşfe geçirip bildik hadi. Şonu şu halipalam şu biri görüň berdi. Ilki bilen abi ýerde Durdu Saparowyň özü hlasy diýdi. Sebäbi ýöne bir şeýle alyp okaýan näle oň üstüne gatken mahallap işledi, gözlegde boldy. Çünki şu wagtky halipalan hemmesine diýen ýaly bir häsiýet aýratynlygy bar, bir umumy häsiýet. Olum islenni keşfi ellerini alanlaryny şoň içine girjek bolmak gözlegi. Şol gözleglenken wagt dowam etmekligi bilen Durdu Sapar şeýle bir kysmy sesi oýlap tapan özü birazajyk üýtgödürek diýen ýaly sesi ne şu wagtky biziň dinleýän bögenjigimize gelip ýeten. Ýöne bir ýerde dogrudan men halipan gurrun berşi ýaly bir ýerde Durdu Saparowyň özüniň ihlasy ýatyr şol bögenjikde. Bögenjik ýol bilen gidip barýar. Bir görseňiz bir gargy otyr. Bögenjik tipil edip oň ýanyna barýar. Karıcık, ay karıcık, seni iyayayım mı? Dap. Sen meni iyicek bolsaň, çünkü bilen garnyňy çakaryn. Dap. Karıcık, sen meni tanağın mı? Tak ettim, dağlarıydım, tök ettim, dövreviydim. Seni dağı imen yanacık. Ine ol bögenjik garganym lak lukatyp ýoluny gidiberýär. Ertekin truwaştan şeýle mahmal sesi bilen başlaýan ol Arap Gurbanow wakany dinläp oturan adamlaryň edil gözüňe getirer ýaly derejede gurrun bermeklik oň usatlygy, bögenjigiň barlygy, oň başda daladyk böwrejik bilen şerti, o şertde bögenjigiň ýeňişi, şoňa gatnaşan artistleriň Arap Gurbanowyň, Murat Niýazowyň, Durdu Saparowyň, galberse de şu taýda enen keşfinde Savrataýewaň hemmeje şu gidijik keşplere çenle ses beren artistleriň hemmesiniň ihlasy ýöne bir aýratynam Durdu Saparowyň ihlasy. Haýsam bolsa bir eseri eliňe alanyňdan soň şu keşfe laýyk geljek artistleri saýlamaklyk, şolary keşp aýlap bermeklik, galberse de şolardan talap etmeklik, öz isleýän netijeň gazanmaklyk bir şonu taýýarlayan adamyň ussatlygyndan habar berýär. Misal üçin garga bolsa, Aýdal Murat Niýazow çağalan gözüňe getirir derejede, gargaň şu wagta çenli multfilmlerde, ertekilerde hemme keşplerini öwrenip, özleşdirip, bögenjigiň gargasynyň bolmaklygy, şonu gazanmaklyk ýene gelip Durdu Saparowyň ussat rejissörlüginden habar berýär. Bu sapar bögenjik uzak gitmeli bolmady. Oň öňünden eşeklice garry baba çykýar. Çaş! Eşeklice baba. Ey eşeklice baba.
Yeri, ne bağırın var dövüncük? Karı baba, seni eşeğin bilencik yayayım mı? Sen beni yiyecek buldun, eşek tayağımla ururdu, karnını yarayın. Aydiyanın neme karıcı baba? Senin tekmeni tanımayan bulmağa çemeliyim. Tak ettim, dağlarıydım. Pök ettim, böğreriydim. Kağılla oturan karganıydım. Sen karıcı babanı men nemecik. Dur! Dur ay sana! Dur! Dünya yeter böwüncük. Ul qarıcı babanım eşigi dadırın lak-luk atağıdan yolunu yelk yataydı. Bugüncük atly halk ertekini çağalığım, doğunçuklum bilen dinleyişim, şonna gözüme getirişim, şu vaka henide bugün için ağımda, hıyalımda dur. Bir meni gıdıklandıryan zat, şol zatlaň inni ne dip şonu yerine getirdik diyen kämillik sowaly öňümde keserip durýar. Her kim şoňa ne dip çemeleşdik. Ýöne bary bir başda şeýle bir soraw bilen dinläp başlaýanam bolsam, soňa waka dinledigimçe ýene meni şo çağalyk dünýäme alyp gitýär şol erteki. Her dinleýän ulada men çağalyk dünýäsine äkidýär. Çağajyklary bolsa şeýle bir şirin jadyl dünýä äkidýär. Başda gorkunjrak ýaly görünse de şo bögenjik soňlugy bilen kalbyňda, gözüňde güneş çykan ýaly ýagtylyk emele getirýär. Bu da şu çağajyklar gorkulman şo radio oýun taýýarlamaklyk. Şoň sesini beýle bir gorkunç däl. Gorkunç kesip ýok. Iň soňunda onuň gelip garmamaň ýaşaýan ýerine baranda bögenjik hudy dinleýän ýer bardyr. Şu hudyny dinleýäňde şu ata çenli öz çağalygymda agymda galan hudylar ýadyma düşýär. Şeýle bir goloy, mehriban, mehrem, onu aýdja, mehrem diýen onu Savra Taýwa, şeýle bir özüniň teatrdaky, kinodaky kesipler bilen şeýle ussatlygy yeten halkyň söýgüsini gazanan radiosynyň otynda onlarça keşfi sesiň üstü bilen türkmen halkyna miras goýup giden Halipaň owady. Özümüz radio oýunyň taýýarlanyş döwrüne wakalara gatnaşyp ýöremizsoň, näde biräk diýen ýaly emele gelýänligini bilemizsoň, megerem şol huduny Savra Taýwaň özü goşan bolmaly. Geliştany huda edip görelýän bolmaly. Sebäbi hemişe diýen ýaly Savra Taýwaň keşplerini durmuşa goloýluk bar. Adaty adamlaryň durmuşyna goloýluk ol halkyň söýgüsini hökmän gazanýar. Sebäbi her kim şu hududy ödeşden hudusyny dinleýär, şu kesipde şu sessi öz mehriban enesiniň sesini dinleýär. Gel balam, gel diýär-de bögenjigi. Şu bögenjigi bolsa bilýär bögenjigiň nähilräkdigini, ene gel gozym diýip garşalýar. Şu islenlik adamyň mehriban eneň şeý diýip mehremlik bilen kabul edip bilşi. Hatda ertekilerde de eneliň ähli päsgelçilikden, ähli garşylykdan, ähli kynçylykdan perdentler halat edip bilýänligi eneň gudraty şu ertekide de Savra Taýwaň üstü bilen açylypdyr. Şu zatlaryň hemmesi jemlenýärde bir aňyrdan halkyň dörüden ertekisi. Ýöne gelip şunu sesleň, keşpleň üstü bilen ýerine ýetiren artistlaryň hemmesiniň ihlasanyň jüpüne düşenligi bugünkü çenli türkmen radiosynyň altyn hazinasyna saklanyp gelen bögenji atly türkmen halk ertekisi esasyna düzülen şol radio oýun şuňa çenli henidem biziň körpüçüklerimizi terbiýelep gelýär. Dost bolmaklyk, kanagatly bolmaklyk türkmen halkyna, türkmen nesline wagt edip gelýän erteki. Ahir bir könüji çatbaň üstünden barýar. Çatbaň içinde bir garryja mama agtyjygyny hüwdilep oturar eken. Alle edeyin, sensiz nire gideyin. Sen gül bolup açılsaň, men
sayanda yatayım. Mening ballim yatıptır, kızıl güle batıptır. Oyundurman ballimi, yanı uka gidiptir. Yat benim canım, uğukla benim bağlam. Karıca mama. Ay karıca mama. Seni iyi ayayım mı? Uy karıca mama. Uykusu sen benim mihman olaydı. Vay, gel canım kızım. Vah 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 hey. Oğlum, kaysar bolupsun. Sen yatıp çık deyince al. Menin ha sana yağılcı kömüç pişirip bereyim. Yat oğlum, deyince al. Vah vah hey. İni yankı böwüncük yatın etdini, qarjy mamy qaduwuny oda salýar. Qaduw mazaly gyzaryn soň, alaqatyn böwüncüğün qarnyna wazyrdy da qydyn basýar. Böwün tark edip ýarlýar. Böwüncüğün helki laqlyk edenleriň hemmesi asgyrşyp çykýarlar. Ömrüm urak bolsun kıyım. Karımama saktılar. Karımama eden kulağını öder. Ne miyimsin orada eden? Şu ata çenli halkın söýgüsini kazanyp gelen radio oýunlaryň birim Yusuf Berdiýewiň soňky tüýkülük sakal edme zatly eseri esasyny goýulan radio oýun. Şu ata çenli şeýle halkyň söýgüsini kazanyp şuňy kunu çenlim gymmatyny ýitirmeýän gelýänliginiň sebäbini köp zat bilen düşündirmek mümkin. Ýöne esasy aýratynlyklarynyň birim ilkelene şu radio oýuna gatnaşýan artistleň ustadlygy galy bersede şolaň işine bolan gatnaşygy ýene bir zadam dinleýijiliň öz durmuşyndan alynan şu efere çynlyka çemeleşmeklik. Haçanna adam öz işine çynlyka çemeleşenne ol hemişe diýen ýaly bir zat tapýar. Näme tapýar? Şol işiň özününde ýatan maňzyny, näme üçin edýänligini düşünýär, maksadyny düşünýär, şol maksady tarap ýoly arçap onu ul ýoly öwrüýär. Dinleýiji bilen arasyna köprüni sağlaýar. Ne şu radio oýunyň şeýle bir gyzykly bolmagyny, şeýle mazmun taýdan terbiýeçilik ähmiýetli bolmagyny galy bersede islenip dinleýän adamyny oýlandyrmagyny şu usatlaryň hersiniň özüniň keşfine aýratyn çemeleşýär. Gelini qaydyp gelen gününden başlap, töwerejän günü bir bolsa, gelini bestir bilen dawasy ikidi. Şeýle dawalaryň üstüne maksadym kelim ýola gelipdi. Emma bestir ýaşdyr. Düşünür da diýip epesli wagt diýişini atyp geldi. Her gedegem bestire ýalbaryp başlardy. Mene şu gurrunlardan halis iýripdir. Bestir. Gaýnyny diýilýän hemme kişa tapdyrymdyrynak bestir. Sen şoňy oňatça düşün. Ikinjidenem ejem saňa
Yüzüň üstünde burnun bar diýen aga. Oğlum. Gaýnana bilen gaýnatan göwünde degsiň. Ay, onsoňam. Onsoňam. Atıl geceň bilen senin onsoňun guturjak gel. Besir Senin ja. janyňyz alan iş. İşe gitdiňe men bizar peteňimi çykardyňyz. Yok. Kerzat etseňiz menden size iş yok. Besir jan. Sen bir zada düşün. Hey rahmetden gaçan adam barmy? Ähli adamlar aýak üstünde, häzirim ekiş döwri. Bu güýjüň ýetdiginden senim kalhoda kömek ber. Çekden rahmet ýagar rahmet diýipdirler. Ha bidem şu gün gumda mahallarlaryňkyda konsert bermedi. Ana, gördünmü? Sen konsertin oturmaz, kalhozyňam işi. Sesi boyunçodu, ümlükleri boyunçodu, ehäňi boyunçodu. Ağıma bir ses ör boyuna galya, olam halipamız bolon Türkmenistanyň halk artisti, teatr sunuwatyny, kino sunuwatyny, radio sunuwatyny özüniň aýratyn bir eýdi bilen möhür goýup giden ustad Zenan Yelizaveta Garayewaň sesi. Şo ýerde baş gahrman geliniň keşfindäki çykyş edýän Yelizaveta Garayewaň şu keşfi oň içki dünýäsiň giden gatlaklarynyň bir bölüjini açyp görkezýär. Sebäbi özümiz Yelizaveta Garayewaň gaty golaýdan tanamyzdan soň nä derejede ustadlygyny bilýäs, ýöne her gede gaýta şu wagtky goýup giden eserlerine tomoş edemizde, radio oýunlaryny dinlämizde ýene bir gede kenidi bugüne çellem şu artisti tanamany keniklidir ýa. Sebäbi şu radio oýunyň başyndaky geliniň keşfi bilen soňundaky geliniň keşfi yer bilen göýük ýaly. Aýdal haýsam bolsa bir adamyň ykbalyndan alynan bolsa, şol adam soňlugy bilen durmuşyň külpetlerini başyndan geçirip durmuşyň köp wakalaryny özüne siňdirip durmuş şonu ütködýän bolsa 1,5 sagatyň dogamyny adamyň tutuş ömrüni bermeli. Onu da sesiň üstü bilen. Ol öz gahrymana şeýle içkin düşünmeli. Ol şonço baştan geçirmeleri halipa başından geçiripdir. Başdaky lälijek, özýenli, gatyr durmuşyň kynçylygyny görüşmegi mislemeýän, sehel säwlükleri kurtdurup durýan şeýle bir bady howa gelin ol Yelizaveta Garayewaň bir görnüşi. Emma soňa waka durmuşyň ad şarpygynda adyp kynçylyklary görüp ýalňyşyp ondan soňra da türkmeniň bir gowaýdan sözü bar, soň kutykuluk sakal ezmellige uçurap ondan soňky ahwaly ol düýbünden başga olamany Yelizaveta Garayewa. 2-3 tan dünýäli geliniň keşfini özüm ýönemeni däl ustadlarça berip bilmeklik Yelizaveta Garayewaň kalbyndan gaýjanlygy. Çaragy ýerinden turup ardynjyrady. Soňra çäkmeni egine atyp daşşykdy. Görse gyýdy besdir, maşin bilen goşlaryny getiripdir. Yeri evlilik midir? Bu ne boluş? Kaka, mene umukla geldim. Hey. Adamın işi gaýtsa burnunun suwy gözüne tamarmış. Hey döwelin. Sene koşum kolum bilen gelip süňwelin. Avray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir köneler. Çaraga otulan oýunçy ýaly ýüzüni ýere salyp tamyň ýeňdedine öwrüldi. Onyança bestir maşynyň goşlaryny sürüp başlady. Bestir ulugyýyka ýaşan otony goşlaryny çekýänçe oň ýanyna ne ejesi ne de qakat geldi. Ece. Kaka. Ne ýüzüňe ece diýýäň. Ne ýüzüňe qakat diýýäň. Ena taň farpat saklanýan bolsa, beýle eýlen çykan bolmazdyň. Eýsem. Gaýygymyz ýok ýerden men onu keypine şeyleydendirýäňizmi? Wah, gyýdym. Deňiňe duşuňa bir sere dagyryn.
sen ýaly bu sözün alıp wah bolmasa maslahatlaşsaň bolmaýarmy? Beýle de bir kakabaşlyk bormy? Ýene taň saňa ýamanlygy ýokdur balam. Geňeşäýmeli keninde. Beýle akıllı başlı bolýan bolsa, İğrer giyjaksam, öýüne mihman bolan adam akıllymysın da? Menim iýlen çykanmyşym. Sizendek näme diýen bir soraň ahyry. Ol bir öýden çykyp giden soň dolanyp gara berjek gumany ýok. Bir görseň çopanlaryň kydam konsert berdim diýe. Başga bir günem bolsa paxta meýdanına çykyş etdik diýe. Öýe gelenem şu dutaryn kaza otyr. Üstesine de on gelim gidimem. Ada meni hasta edecekler. Amrucumu dar eder ýar bolsa. Menim beýçip ýürmäni derece bilen moga. Çaraga näde gece biri-biriniň ýüzüne teredişdiler de öz otoglaryna gitdiler. Şu radio oyun dinläp bir zady göz ýetirýän. Heme hakykatdanam dogrudanam biziň halkymyzyň şu ata çen paýhas eleginden geçip gelýän sözlüň, jümleleň, nakyllyň hiç biriniň hem bihalälligini soňky tüýkülük sakal edmez. Dogrudanam bir hili meňzetme usulyna getirilýän nakyllyň, diňeşdirme usulyna getirilýän nakyllyň jüpüne düşünligi hem düşýänligi şu ýekiji jümledäki nakıl bilen giden zatlyň aýdylyp bolunýany hakda oýlanýan. İkinciden hem ýadan Halipa hakyny Ýusuf Berdiýewiň şu durmuşdan alyp şeýle bir hakykaty goly edip bermekligi tüýs bir adamlaryň durmuşyny bolup biläjek ýagdaýlyk hakyny galy berse de şoňa ýeke-ýekeden Elizaveta Garaýewaň, Juma Ýadmuradowyň, Sabir Ataýewaň, Durdy Saparowyň, Bayram Gurbanowyň şeýle bir özleriniň kärini, özleriniň edýän işini ikeli bilen ýapşanlygyny. Bu radio oyunyň hemme ýerden ýaly ýadyňda galýa. Ýöne ine bir ýeri hemmeleri dinlänne ýüregini gyýlyp gidýän ýeri bar. Ulum Durdy Saparowy tanaýaňam. Şoň ne derejede ruhunyň belentligini bilýän ýöne şu jaga sözüniň üstü bilen hiç bir alaşsyz bir gysym bolup oturan ataň keşfini şu ata çen ekläp saklap ululdan çagasynyň şeýle ýagdaýa düşmekligi atany şeýle bir ýagdaýa salýa. Şol bütün şeýle ýagdaýa düşen ähli atalyň keşplerini şu sesiň üstü bilen şeýle bir berip bilipdir. Şu jaga ýerine ýüregiň gıym bolýar. Durdy Saparowyň sesindäki şeýle bir adatlyk, alaşsyzlyk, bir hili hiç bir zady şu wagtga güýji ýetmeýän ejizlik şularyň hemmesi Durdy Saparowyň şu soňky tüýkülük sakal edmez diýen radio oyunlaryny keşfini çykarlan adamlara öwüt netihat bermekde terbiýeçilikli ähmiýetiň şeýle gaty ullugyny Halipalan hemmesem düşünen bolmaly. Ýalmaşaýdyk maka. Hadar diýip ýapşanymyz hırs bolup çykaýdy maka. Çakymçak bolsa ol ýigitden beýle işlere çykmaly däl. Ýöne görýän welin öz perdendiňi çyn bolar bolgusyň görrüňinden gaçyp hiç ýerik çykman. Qırğıdan qaçan tawuk ýaly öýde bulup oturmaly bolar makan. Mikrofon diýen enjamyň öňünde oturanda şu wagt Halipalamyň bir aýdýan sözü bar. Hemişe diýen ýaly mikrofon ol adam saýlaýar diýilýär. Bu näme aňlaýar? Bi göräýmäge bir ron zat ýaly bolen, emma ol sen şoňa bolan gatnaşygyny saýlaýar diýmeklik. Şol esere bolan gatnaşygyny saýlaýar diýmeklik. Sebäbi ay biriniň sözü şu,
Ayna şey diýip ýazypdyr, menem şey diýip okuyan ýüzümem görnünok. Ay bolýa şey diýemde de geçýär, şu diýseňem bolýa. Emma ýok. Şu ýagdaýy çenli, şu mikrofonyň öňüne barýança, şoňa çenli ol artistiň taýýarlygynyň ne derejede bolanlygyny kepil geçip bilýän enjam şu. Şoň üçin mikrofon adam saýlýar, mikrofon artist saýlýar diýen aýtgy şu radio sınwatryna işleýän adamlaryň arasynda ýörgünli. Doğrudanam şu mikrofonyň öňüne geçenlerinden soň Yelizaveta Garaýewanyň Durdu Saparowyň bar ýürejigini lükgeli bilen açyp görkezmekleri. Sebäbi şonu sen dinläp oturan ýüzlerçe, müňlerçe dinleýijiň olaň mertebetini hormatlaýanlygyny aňlaýar. Sebäbi sen dinläp oturan dinleýiji işede oturan bolsun, ya bir zada güýmensin, sen dinläp oturan bolsa, sen oňa yalan sözlemelidir. Yalan sözlemeli dälimekligem kiçidillen bärde aýtmalylar, oýnan bolmalylar, ýerine ýetiren bolmalylar, gurlayan bolmalylar. Çynyň bilen etmeli. Ana şol çyn diýilen zat, hakykat diýilen zat, ol haçan emele gelýär? Şu keşfeçenli mikrofonyň öňüne gelýänçe gözleglerden emele gelýär. Şoň üçin şeyle keşpdäki gelinliň keşfini gözlänir Yelizaveta Garaýewa. Günnölük diýen ýaly öwrenendir. Halip artistimiz Savra Taýban keşfi. Aýratyn agdasym gelýär sebäbi onlarça ýyllarça keşfi Savra Taýba kalbynyň bölüp tomaşaçylary, dinleýijilere paýlan. Her adyma tebigatyň bir beren sesi bolýar. Savra Taýban sesini, türkmen enesiniň sesiniň hemme öwüşgünleri Savra Taýban sesine bokurdugyny berilen. Älik salam. Geleweriňde geçeweriň. Mene geçip oturjak gel. Havarlça geldim. Habaryň bolsa aýdyp oturuň. Daýda mene otur ýaly jaý gözleýän. Jaý diýseňizle. Ýeküdiňizmi ýa-da ýeküdim. Jaý geregin synyň bolsa gyýdym, jaý tapylar. Öňe işleýänmi? Yok. Häzir hiç yerde de işlemem. Özüm hem çak etdim işlemeýänmi. İşe tapsam işe de ýerjek. Ýöne Oy, ine girmek maksadyň bar bolsa, şu ýerde ertere çelni boluber. Erti ýydan fabrika barly. Şol ýerde özüň ýal aýal maçgalar işleşip ýörler. Eger göwüneseň, senem şolaryň birisi bolsun. Bolýarmy gyýdym? sağ olun. Men hükman işleyecek. Gördüm min hoğvana min servi kamat hov boylarına güllün peşi şari yaraşıp dur acı bırakat hov boylarına güllün peşi şari yari yaraşıp dur acı bırakat hov boylarına. Maksat? Ahi, sen onu nereden tanıyarsın? Sensiz kadar yâre vursun canım. Akvalım dinim imanim kalsam hormat boylarına akvalım dinim yar gil imanim kalsam hormat boylarına. Edil öňkü bolşy. Ütgen yeri yok. Şol öňkü gözleri. O meni göreýdimi? Maňa seredýän ýaly. Yok.
Görse de tanımaz. Men näme tanar ýaly boldummy? Maksatdan aýrylanıvery. Ne külpetler başıma düştü. Duşman geçen serdara duşanım meri. Men görün görgüymi, it görse göz ağırır. Ana, yine bana seyretti. Belki meni görýänler. Ya da... Yok, görün ok. Aýgyr, yüzümün gözüne görneýdim. Yok, olam bolmaz. Günem boyun alsam... Görün aşık pida bolar, ilim günden yare cıda bolar. Mağtım gül yari gida bolar, dil kiramatı boylarına. Mağtım gül yari gida bolar, dil kiramatı boylarına. Mağtım gül yari gida bolar, dil kiramatı boylarına, dil kiramatı boylarına. Yine bir şeyler gowy radio oyun bar, olam yine şol Yusuf Berdiýewiň eser esasyna goýulan Ayna atly aýdym saadly radio oyun. Ayna be hesretli söýgü kıssasy. Türkmeniň agras söýgüsiniň kalbyň paralayan, soňy pajygaly gutaryan söýgüleriniň bir sahypasy. Onnaky aýdymlar, onnaky sözler, onnaky gatnaşýan artistleriň sesleri bilen dören keşpler, şularyň hemmesi şu günü çenli dinleyen adamların ýadyna galýa. Şu radio oyunu koyun, şu rejissörüm keşpler paylamakta, şeýle bir ussat artistler saýlap alypdyr. Türkmen topragyna erilýän ýaly ýaz basly iril. Şoýulum baharyň hoşda kowatyny memrän türkmen sährasy al elwan gülleri bedildi. Köpet dağın gerişlerini gar yatınım bolsa, entek kuşokluğuna çenli çemenlik. Ýazyň bu jomartlygyny begenişlerinin ýaňa iki bolup bilmeýän dawanlarynyň aşagyny ozor köýdi bar ýaly iki ýaňa atlar ýatdylar. Kimdi marny garagymyň jümüşini ýazatmagy niýetleseler, başgalary köpet dağın sonurly baýyrlaryna ýazlaga çykmaklaryň gamyny ýetdiler. Bugünim şol beýnetini gurudyp barýan pikirleri gümrah bolup, taş eşikde ýeköri içini gepledip börke, onun gözü kum tarapdan gelýän bir atla düşdi. Atly alryn barýaly atyny ýüzüne salyp gelýärdi. Hajagaň tüýs türkmençe diýdirýän sesi bar. Mahmallan gelen agras wakany her harpy bilen açyp bilýän sesi bar. Şeýle bir ussat sesi bar. Hacı Anna Mehmetowyň sesi gatken radio oýunlar bedeýe ýöne şu ýerdäki hesretli söýgü kıssasyna aýna radio oýununaky oň alyp gidişi ol gatýyt köşük. Ol hajagaň heme aýdym sazdan başynyň çykýanlygyny aňlaja be. Sebäbi dutara düşünýän adam, aýdym sazda türkmeniň owadyna, sazyna düşünýän adamyň ol radio oýuny alyp gidişi başgaça. Simfoniya sazlarynyň wakany beýan edýän ýerleri şeýle bir datgynly saz gurrun berýär, sazyň dili var. Saz sana şu wagtky bolýan wakany, öňümizde garaşmaly wakany özüniň elenirji owady bilen, nädejek owady bilen beýan edýär. Şu söýgüliň siňenligi üçin, şol owadyň siňenligi üçin şu radio oýunyň şu wagty çenli ömrü uzun. Esasanam şu radio oýuny alyp gidýän Hacı Anna Mehmetow.
bar küy köçesi aynada da bolsa, ol aynanın öz adyny tutup gıygırýan eşitmedi. Innonun sol eli dutarın perdelerini iýinip çykýardy. Sağ eli bolsa kapagyň üstünde hereketsiz uçuşdan ýadan kuş ýaly ýazyp ýatyrdy. Ayna ýene ýuwaşa seslendi. Ay oğlan, Söhbet. Oy bu oğlanı. Kir olaydı mı ka? Ay ovada. Arkadaşmı diyalım değil. Neresen barsalım değil neptirin okur. Bulup birşini görsem, yüreğim kıyım oluyor. Radyoyunun başrağına Yelizaveta Qarayevanyň dörüdün Ayna keşfinne Söhbet saçaly otyrka Söhbet dip aýdýan ýeri bar. 3 gedek gaýtalýa Söhbet diýen ady. Hersi her hili. Hayran galan. Çekinjeň, sady, agrys türkmen gyýdynyň keşfini, şoň bütün dünýäsini Söhbet diýenni bilmek bolýar. Yelizaveta Qarayevanyň öz kalbyny türkmen dinanyň keşfiniň ýugurlanyny bilmek bolýar. Şol ustad dinanyň her gedek diýen ýaly keşfleriniň hemmesini diňläňde göreňde hayran galam. Ýöne bir ýerdäki aynasy türkmen sadynyň iň bir şirwan perdäniň gynanyrjy owallaryndan düzülen eserbi. Sehra çykan wagtlaryny gidip barýakalar şolon galy arkaç aynam gow nire baraly aynam inne diýen aýdymlarynyň owaly henide bugüne çenli türkmen sehrasynyň nirsine barsaňam gulaňa ýanglanýan ýaly. Şol söhbetiň sesi aynaň watanyny garap diýdaryndan doýmaýşy hemmesi jemlenýär-de şu iki sany biri gelen ýaş çuwanyň paçygaly soňlugy bilen gutarýanlygyny saňa gynansaňam gurrun berýär. Käte şeýle bolýar da eser oka otyrkan ýa-da bir radio oýuny diňläp otyrkan iliň bilen kalbyň bilen düzedäýsin gelýän ýerler bolýar. Güllläp gutarýan durmuş bilen gutardysyň gelýär. Ýöne o wagt sen iliňde däl ol. Gynanýan ýeriň ýöne şu söýgüleň siňenligi üçin, şol owalyň siňenligi üçin şu radio oýunyň şu wagta çenli ömrü uzun Yelizaveta Qarayevanyň aynasy Jumaýa Muratowyň söhbeti bulan hemmeti şu radio oýunyň şu wagta çenli ýaşap gelmeginde mundan soňky döwürde türkmen neslini terbiýelemekde, söýg hakda riwayaty kalbynyň çuň törüne eltmekde hyzmat eder diýip inanýan sebäbi türkmen owazynyň wasby, türkmen sadynyň wasby bu şeýle gymmatly, hemem şeýle hazyna. Ata watan taşlamak. Gata ahir düşýär söhbet. Laşnem. Seretsene. Halele darlığa. Şu wagt içinde bizim sehramyzy, bu gözelligi görmeýişimizi. Biledigini bilen bolsam, göze kanyň daman ýerinden aýrylmak gaty kyn eken. Öňküleriň aýtmadygy ýok eken o. Ýurdandan aýrylan ölüýünçe ağlar diýilen bolsa o söhbet. Aynam ejidlemi. Goý aynam. Sen ağlasaň yer men nämişler? Mert bol aynam. Bu doşo eriýet baryny görüp bitenler aynam. Söhbet aynanyň ýüzüne seredenni. Onuň göz ýaşy dağ çeşmesi ýaly bolup akýardy. Ol agy ata watyny bolan söýgüdi. Söhbet aynanyň gözünden beýtiýar akýan ýaşlary eliniň aýetlerini süpürip oturşyna eline sadyny alandan duýmady. Ay, men ýylyň
Ayağın aralar kaç aylamey Boyluyuruk para para ağlar kaç aylamey Yalvaraydı sever yarak ağlar kaç aylamey Senin gibi duşurda alım ağlar kaç aylamey Ölümün düğüneyini iyi değilsin. Lale dağını çöllerinde terhoş oluyor yatadı Yıllanıp benden duşuden gelse beni tutalım Yüreğime aşık olup ısladığını vatanım Ben ağam aleyhim, aile atı vatanım Alen duran senin bilen Aile arkası aynan Gergedin gahrına vaydiyan aydını, giden sehraya. Atibrak gidelim nereye Düşman vermesin beni Aşkım pirleri gerçekten varar beni Takdirim aşağıda olur yaşa dolma beni Kendiliğinden bırak arzı kendi için saldım Sandım sana kurban olsun ey Aile arkası aynam Tevfet yer sever ya hayır ailenin taşından Teviler nufam alır helal kalem kaşından Alem aklı sedahan Hündü gövher değişikten Yüreğimde tağma koyun ey Lidelerde yaşından Neyleyin ibarım Pare pare kalı arkası ayna Söhbet bilen ayna biri-birine seredişip epesli vatlap sessiz ünsüz oturdular. Mehriban arkadağımız şu atqı radyosunun oturnodu, teatrda, kinoda da artistlemede dörütmäge, işlemäge şeýle bir giň mümkinçilikler dörüdýär. Ogudan idaralarda, ogudan jaýlarda wehmet çekmek bilen, ogudan enjamlyň üstü bilen, ogudan eserler dörütmek bilen, halk bilen, dinleyici bilen, tomoşaçy bilen biziň aramyzdaky köprüýüni şeýle bir berkitmekde, aramyzda uzaklygy ýygjamlandyrmakda şeýle ken aladylar edýär. Bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan belent maksatlary hemişe diňe rowaşlyklary betlensin.